Salam Atavatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary, hormatly tamaşaçylarymyz, Atavatan TV'de saylanan habarlar. Habarlardan 2023-nji ýylyň 4-nji fevralyna aqsanyna Ministrler Kabinetiniň Giňişleýin Mejlisi indik hepde geçirilir. Türkmenistan Özbegistana sowuklandyrylan gaz kömegini berer. Astana Halkara Maliýe Merkeziniň wekiliyetiniň Aşgabatda sapary Ronaldo teze toparnak ilkinji golunu geçirdiği habarlar ýetirýär. Gelingen bolsa habarlarymyza giňişleýin seredip geçelim. Ministrler Kabinetiniň Giňişleýin Mejlisi indik hepde geçirilir. Hormatly Prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow sany ulgam arkaly Ministrler Kabinetiniň nowatdaky mejlisini geçirdi. Onda milli ykdysadyýetimiziň puwdoklarynyň şu ýylyň ýanwar aýyna ýerine ýetirilen işleriniň jemleri jemlenildi. Resmi namalaryň bir neçesiniň taslamalaryna hemde döwlet turmuşynyň möhüm meselelerini garaldy. Hormatly Prezidentimiz hasabatlar diňläp mejlise gatnaşylary ýüzenip, ýanwar aýynyň deslapky netijeleri boýunça jem içerki önümiň ösüş depeniň 6,12 götürme deň bolanyny, milli ykdysadyýetimiziň puwdoklaryna durnukly ösüşiň gazanlandygyny aýtdy. Döwlet başçylygymyzyň belleşi ýaly häzirki döwürde senagat puwdoklaryny önümçilik möçberini artdyrmak, kuwatlyklary netijeli ulanmak, sowda we hyzmatlar ulgamda işleriň gerimini giňeltmek boýunça zerur çäreleri durmuşa geçirmek möhümdir. Eksport edilýän harytlaryň mukdaryny köpeltmek bilen daşary sowda dolanşygyny hem oňyn derejede üçin etmek wajypdyr. Döwlet budjetiniň gerdejileriň we çykdaýjylaryny meýilleşdirilen möçberlerde amal etmek boýunça işler mundan beýlekde dowam etdirmek zerurdur. Geçen aýda maliýeleşdirmegiň ähli çeşmeleriniň hasabyny ýurdumyz boýunça özleşdirilen düýplü maýa goýumlaryň möçberi 2 milliard manatdan gowrak boldy. Bu bolsa geçen ýylyň degişli döwrü bilen deňeşdirende 9,1 götürüm artykdyr diýip hormatly Prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow aýtdy. Ýylyň başyndan düýplü maýa goýumlary özleşdirmek möçberiniň ýokary bolmagy täze senagat esgalaryny işe ýermegi, önümçilik kuwatlyklaryny artdyrmagy şert öretdi. Bu bolsa ilatyň ýaşaýyş durmuş şertlerini hasa gowlandyrmagy, sewitlerde goşmaça iş orunlaryny ödöretmäge mümkinçilik berer diýip döwlet başçylygymyz aýtdy. Puwdok ýollaşlar tarapyndan işleriň belli bir derejede alınıp barylýanlygyna garamazdan heniz puwdoklar we sewitler boýunça ýerine ýetirilmeli işler, amalaşdyrylmaly çäreler we öňümizde durýan wezipeler köp. Şunuň bilen bağlykda hormatly Prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow indik hepde ministrlikleriň puwdoklaryny dolandyryş edaralaryň, jemgyýetçilik guramalarynyň ýollaşlarynyň we hekimleriň gatnaşmagyna Ministrler Kabinetiniň Giňişleýin Mejlisiniň geçiriljekdigini öňe çekdi. Mejlisde geçen 2022-nji ýylda alınıp barilen işleriň jemlenler, kabul edilen maksatnamalaryň we berilen tawşyryklaryň ýerine ýetirilişi seljerler, döwlet dolandyryşy bilen bagly bir neçe beýleki meseleler aranyp maslahatlaşlar. Türkmenistan Özbegistana sowuklandyrylan gaz kömegini berer. Türkmenistanyň hem Özbegistanyň arasyndaky dostsuganlyk we hoş niýetli goňşçylyk gatnaşyklaryny mundan beýlekde puwtalandyrmak, Özbegistana dostsuganlyk gorlawyny bermek maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti buýrugy gol çekdi. Resmi nama laýyklykda Türkmen Gaz döwlet konserniňe degişli möçberdäki sowuklandyrylan gazy dostsuganlyk kömegi hökümini Özbegistan Respublikasyna mutsuz bermek tawşyryldy. Ozal hem beleketçimiz ýaly paýtagtymyzdaky Daşkent seýilgäkinde Türkmenistan bilen Özbegistan Respublikasynyň arasynda diplomatik gatnaşyklaryň ýoly goýulmagynyň 30 ýyllyk münasibetli dawraly çäre geçirildi. Astana Halkara Maliýe Merkeziniň wekiliyetiniň Aşgabatda sapary Türkmenistanyň Daşary işleri ministrliginiň binasyna Türkmenistanyň Daşary işleri ministriniň ornwasary Hajiýew iş tapary bilen Aşgabat şäherine gelen Astana Halkara Maliýe Merkeziniň ýaşyl Maliýe Merkeziniň baş direktory Aýdar Qazybaýew bilen duşuk geçirdi. Astana Halkara Maliýe Merkeziniň wekiliyetiniň Aşgabat şäherine sapary Gazagystanyň başlangyjy bilen gurnuldy. Merkeziňler tutýan maksady deň agramly maýa bazaryny ösdürmek we hekimlikleri we beýleki döwlet edaralaryna durnukly ösüş taslamalary üçin budjetden daşary pul serişdelerini çekmekde ýardam etmekden ibaretdir. Duşugyň dowamyna taraplar ýaşyl maýa puwdogyny iki taraplaryň hyzmatdaşlygy ýoly goýmak, şol sany hunermenleriň alçalşygyny amala aşyrmak, şeýle hem arkadaş şäheriniň ýaşyl şäher we akylly şäher ölçeglerine laýyklygyny tasdiklaýan ýürüýte şahadatnamalary almak meselelerini arat maslahatlaşlar. Taraplar şeýle hem hususy maýa goýumlaryny çekmek arkaly kenar ýakasynyň ýaşyllaşma we Aral deňiziniň zowlagyny, ekoturizmi ösdürmek bilen baglanşykly, şeýle hem ýaşyl uglawodorodlary ösdürmek meselelerini arat maslahatlaşlar. Taraplar anyk geljek uly taslamalary we hyzmatdaşlygyň görnüşlerini kesgitlemek üçin iş gatnaşyklaryny dowam etdirmek barada alalaşdylar.
Ronaldo tiyada toporundaky ilkinji golunu geçirdi. Sauda Arabistanynyň Al-Nassr toporu bilen şertnama baglaşyp, hemmeleri hayran galdyran Portugaliýanyň ýyldyzy Cristiano Ronaldo tiyada toporuna ilkinji golunu geçirdi. Ronaldo'nyň düzüminde oýnaýan Al-Nassr toporu bilen Sauda Arabistanynyň çempionatynyň 15-nji tapgyryna Al-Fatih toporu bilen doğuşdy. Doğuşuk 2-2 deňmeden hasabyna tamamlandy. Bu doğuşukda tapawutlanan Ronaldo toporunu yeňilişden halas etdi. Portugal futbolçy 93-nji minutyny 11 metrlik jerime urgusyny dürüst ýerine ýetirip, tiyada topordaky ilkinji golunu öz adyna ýazdyrdy. Ronaldo mundan ozalkem Saud toporunyň düzüminde 2 sany resmi doğuşukdy. Meýdança çykypdy, ýöne oňa tapawutlanmak başartmady. Bilşiňiz ýaly Ronaldo Al-Nassr bilen Al-Hilal toporlarynyň saýlama ýyldızlary bilen Fransanyň pasajy toporuna arasynda geçirilen ýollaşlyk doğuşugyna 2 ýerek tapawutlanypdy. Ronaldo diňe Real Madrid toporuna oýnan döwründe bu toporuň köýnekçisi bilen meýdança çykan ilkinji doğuşugyna tapawutlanmak başarypdy. Ol Juventus toporunyň düzüminde oýnan döwründe 4-nji resmi doğuşugyny, Sporting toporuna wagty 5-nji doğuşugyna garşydaş derwezesine gol geçiripdi. Portugal futbolçy Manchester United toporuna bolsa 10-njy doğuşugyna tapawutlanypdy. Ine mehriban müştoklar ata watan TV'de saýlanan habarlar gepleşigimiziň şu günkü sanyny size ýetirmek isleýän habarlarymyz şolardan ibaret. Hormatly tomaşaçylarymyz şeýlekem. Türkmenistanyň prezidentine goşun generaly Harby adynyň nyşany gowşurly. Türkmenistanyň döwlet migrasiýa gullugyna tiyada ýolaşy bellendi. Türkmenistanyň ýokary gazetyň başlygy tiyadalendi. Türkmenistanyň tiyada milli howpsuzlyk ministri wezipe bellendi. 4 fevral ýyldyzlar näme diýe? Günlük tüýeleýnamy ýaly habarlary Atawatan Türkmenistan.com saýtymyzdan giňişlerini okap bilersiňiz. Gepleşigimiziň iniki sanyny görüşýänçek hoşta bolun.